Milli medeniyetim, milli sunuğutum, gadimiyetten göz başalan umman sen, Türkmen halim, bedevatım dutarım, berkarar döwletde şöhrat sen, şan sen. Assalamu alaykum, berkarar döwletimizin bagtyarlyk döwründe gahrman arkadagly ýurdumyzda ýaşaýan mehriban ileşler, edi watandaşlar, aýdym sadyň hormatly müştoklary. Güllüyen gulatşayan güneşi diyarımızda edi arkadağımızın sayesinde Türkmenistan Rowaşun watan ýylymyzyň her bir güni tarihi altın harplar bilen ýazylyp, gahraman mehriban arkadağımızın sayesinde Türkmen medeniyetimiz sunugatymyz gün saýyn hazırlap etýär. Bizim gepleşigimiziň başynda milli medeniyetimizin sunugatymyzyň hak gowanlary, gahraman mehriban arkadağımyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak, belent başynyň aman bolmagyny tüýsürümizden arzu edýär. Mehriban ileşler, edid watandaşlar ene şeýle ýagşy arzuwlar bilen her hepdeniň ýekşenme güni siziň sabyrsyzlyk bilen garaşýan Türkmen Owady teleýilim tarapyndan taýýarlanyp ýaýylma berilýän kämillik ýoluny atdy gepleşigimiziň täze sany siziň ähliňizi tomaş etmäni çagyrýar. Mehriban ileşler, edid watandaşlar, elbette kämillik ýoluny atdy gepleşigimiziň her gedeki sanyny tomaş edýän bolsaňyz, gepleşigimiziň her gedeki sanyny halifalarymyzyň biri biziň gepleşigimizde mihmançylykda borup, gepleşigimizde gatnaşýan aýdymçylara özleriniň syýynlaryny, halifa maslahatlaryny berýärler. Türkmenistanyň halk artisti Ustad Halifa Bagşymyz Paraha Şeýhi bugün biziň gepleşigimizde mihmançylykda. Halifa gepleşigimizde hoş gördük. Mehriban ileşler, edid watandaşlar, sizden biziň 05-30 gysga belgimizde bir näçe SMS-ler teklipler gelýär. Sizden gelen SMS-ler teklipler esasında biz gepleşigimiziň bugünkü sanyny Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň uçurmy, elbette ýaşdyky naýdymşymyz Bäşim Ýolamanow özüniň sadanlary bilen biziň şu gepleşigimizde mihmançylykda. Bäşim gepleşigimizde hoş gördük. Halifa kämillik ýoluny atdy gepleşigimiziň her gedeki sanyny ýaşdyky aýdymçylar jany sesse aýdymlary ýerine ýetirýärler. Bir de tomajyda oturan dinleýijiler üçin, ileşmemiz üçin elbette ileşmeden Bäşim Ýolamanow gepleşigimiziň bugünkü sanyny görmek isläp bir de bir näçe SMS-leri teklipleri ýolladylar. Halifa gahraman arkadaşymy Halifa şägirtlik ýoluny bir aýratyn uly ünsberýär. Halifalarymyzdan bir dillen dillere, nesilden nesillere, döwürden döwürlere geçip gelýän bir Ustad halifalarymyzyň döredip giden aýdymlar saadlary häzirki wagtda bir ýaş şägirtden dillerini täze öwüşüm bilen ýaňlany. Hormatly prezidentimizin tagallaty bilen ýaş deýimleri ýüre çykarmak, halkymyza kämillik derejesine ýetirmegi, şu gepleşmesi bilen töweleme derejek topary o işler alyp barýarlar. Hormatly arkadaşlarymyň şu zatlara ýol açyp milli aýdym saatynda şeýle goýan sarpasy üçin köp tawalyny aýdýan, ýaşmy hurmat ýoluny ulusynlyklar arzu edýän edip bolsa näme aýdym saçalar bilen bahasyny berer. Elbette Bäşim Ýolamanow bir de tomajyda oturan dinleýijilerimiz ileşmemiz, biziň gepleşigimizi görmek isläp, bir de bir näçe SMS-leri, teklipleri özleriniň bir soraglaryny ýollapdyrlar. Onuň Bäşime biz gepleşigimiziň dowamyny ýetirer. Bäşim Türkmenistan Rowaşun watan ýylyny Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň bir uçurum bolmak bagty size miýesser etýär. Bizem size bundan meýlem sunugat ýoluny, bir dörejilik ýoluny üstünlikler arzu edýär, bir saýlap alan bir hünäriňiziň eýeti bolup ýurdumyzda bir gerekli hünärmenler bolup ýetişmeňizi arzu edýär. Assalamu alaykum Halifa. Ne şu kämillik ýoluny çağırdyň köp sag bolun. Ne Halifa şägirtlik ýoluny gahraman arkadaşymyz ýyň ýol açyp berdi. Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň uçurum bolmak mady mesger etdi. Biz ýaşlar üçin atlyk alada ne diýen mehriban gahraman arkadaşymyz sag bolsun diýen mehriban arkadaşymyz jan sag bolsun tutýan tutumly işler elmide rowaj alsyn. Köp sag bol Bäşim arzuwlaryň hasyl bolsun. Onuň hem Bäşim bir de tomajyda oturan dinleýijiler ileşmemiz garaşýanlar Bäşim gepleşigimizde näil aýdymlary ýerine ýetirerkä dip bir gepleşigimiziň başyny näil aýdymlar bilen başlady. Gepleşiň şu ýerini halifalardan miras galan halk aýdymlary ýerine ýetirip berýär. Mehriban ileşler, edid watandaşlar kämillik ýoluny atdy gepleşigimizi tomaş etmäňe dowam edin. Gepleşigimiziň bu gedeki sanyny Bäşim Ýolamanow siziň isteklerinizi kanagatlandyrmak maksady bilen bir näçe ogdan aýdymlary halifalarymyzdan miras galan Türkmen halk aýdym sahatlary ýürüýtip siz üçin ýerine ýetirip berýär.
gidip gelin gidanır şadinim o gördünüz mü? Ay şadinim ey gördünüz mü? Ay dolup taşıp aşan çaylar o nelin o gördünüz mü? Tutupan şirinli kırmızı yanak güler yüzlü. Ay kırmızı yanak güler yüzlü. Cirindeyin o kara gözlü. Şönelin o gördüm. Ay hey suratını çeker nakşalar tıpandan bilir yağışlar. Ay ay toy meylet gedin bağışlar şadinim o gördünüz mü? Garip diyer o yalnız canım, yalnız canım. Hem mülküm ey halim halim. Ay hem mülküm ey halim halim. Ay gün günün beter ahvalım. Şönelin o gördünüz mü? Ah hey. Ah hey. Ay toy meylet gelin bağışlar şadinim o gördünüz mü? Şadinim ey gördünüz mü? Benim zanem gördünüz mü? Ay. Ay sallanıp tipani ve türlü nazile. Aylara baş boli ve gelir cemalım. Ay türlü oyun bile gençe tazile. Kıyılara baş boli ve gelir cemalime, gelir cemalım. Ay sana muştok olacak tahir mi bay mi? Kirpigin yeşildir lelem, kaşlarım yay mi? Cillat mı cüvür mü? Yar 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 yar. Namık mı ağır mı? Cillat gülüm canım
alar cemalimi, alar cemalimi. Görmedikler arzu eder görmeni, görünür dalışır lelem yuran görmeni. Yat pastına kucağıma girmeni, aşıklar muradın diler cemalimi, diler cemalim. Yat pastına kucak yar, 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 buna girmeli, aşıklar muradın diler cemalim, oh, diler cemalim. Köfäwel bäşimi ýerine ýetirip beren aýdym üçin Halypa bäşimi Ýolamanow bir halypalymyzdan miras galan aýdymlary öz şu owady bilen ýerine ýetirdi. Biz bilýäs bäşimi Ýolamanow Ahal Welaýat Ýüride Sungat Mektebinde bir gyzak sadural urundan bilim alyp, onu üstünlikli tamamlap, bir soňra boldy sungat ýolundy bir dowam etdirmek maksady bilen Türkmen Milli Konserwatoriýasynda bir bagşçylyk urunda bilim alyp, bu ýylam Türkmenistan Rowaşyň watan ýylyna Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň usurum bolmak bagty bäşime meýesser etdi. Indi Halypa ýanky bir bäşimiň ýerine ýetiren aýdymlar dogrusynda bir söhbet etdi. O ýanky aýdymyz ýaly gepleşiň adyndan belli bolýar, kämillik ýoluny diýýär. Kämil ýaşlar ýetişdi. Halypa hökmünde şoňa atyp ýetýär, begenýär. Şoň üçin bäşimiň ýanky aýdymlarym Çünkü Halypalar miras koyup giden aydınları, Ustad Halypamyz Recep Ulug'un aydymy. Şolam tuğulamy bäşim o ýerine ýetirdi. Arkadamyzyň arzuwy şu saatyn oturmagy beýge gallanmak, nätuğulamy ýaşlar ýetişip gelýär. Bäşime üstünlik arzu edýän. Köp sag ol Halypa, arzular hazyr bolsun. Biziň şuň gepleşigimizde gatnaşýan aýdymçylar bir iýleşmeden islegleri esasyna saýlanyp biziň gepleşigimizde çagyrylýar. Biziň 05-32 gyýyka beligimizde bize tomoş edip oturan iýleşmeden diňleýijilerimizden bir näçe SMS-ler teklipler gelýär. Bäşimi Ýolamanow iýleşmeden gelen bir näçe SMS-ler teklipler esasyna biziň şuň gepleşigimizde mehmançylykda bir jany sesde bir näçe aýdymlary diňleýijilerimiz üçin ýerine ýetirýär. Mehriban iýleşler, ediz watandaşlar, biziň gepleşigimizde bir görmek isleýän aýdymçylaryňyz bar bolsa ýa-da olary gazaklanýan sowallaryňyz bar bolsa, biziň 05-32 gyýyka beligimizde öz SMS-leriňizi, tekliplerinizi ýollap, biz bilen habarlaşyp bilerdiňiz. Indi bäşim diňleýijiler üçin, iýleşmemiz üçin gepleşigimiz näme aýdymlar bilen dowam etmekçi? Näme gepleşiň şu ýerine Türkmenistan halk artisti Halypamyz Ahmat Şarypyň Lälem diýen aýdym ýerine ýetirip berýär. Dinden Türkmen halk aýdymy gitsemeler meni aýdym ýerine ýetirip berýär. Onuna mehriban iýleşler, ediz watandaşlar biz gepleşigimizde Bäşimi Ýolamanow ýerine ýetirjek aýdymlar bilen dowam edýär. Oy beýanlanjak aýdymlar saatlar siziň köňüllüňizde lezzet berdi. Diňläň diýinjek. Yaşlımın gül çolak gül açan çağı, yaşlımın gül çolak gül açan çağı, aşığımdan kaça durma güllele.
Alya jilgeyini pevrini dağı Güllerini menhi tirmeginlerle Güzeller ömrümüz güzeller yıllar güzelle güzel görünür güzeller Ay yılgarda doğduklar durdular ballar Aklaman görküm görmegimlerle Baş bolup gir keteni Ay kıyıları baş bolup gir keteni Şemalı şorda boyurdun beni Ay dilini yazanı buğdun atanı Heherler yürü çemür mügüllerler Karı gözüm bana kandı karasın Göz yaşın akmadın nemsiz darasın Karı gözüm bana kandı karasın Göz yaşın akmadın nemsiz karasın Ay min saçım örümde saçım darasın Yağlıyım çok parmağımda Cenanim derey mahım geçayım Ay yuhre cenanim derey mahım geçayım Ağlama mahım cane gittim gelir ne Ay ne çek terk edeyine eydin mehribani Ağlama mahım cane gittim gelir ne Başıma düşüptür ayrılıp günü Sana fida kalbime can milletine Rani bol bağhane Yürürdü beni Yürürdü beni Ağlama mahım cane bittim gelir mi Yaktım beni ikeye kıyırım nalet Ay ruhu derey mahme kıyırım yenedi Kıyırım yenedi Ağlama mahım cane gittim gelir mi Tahir diyer söyledim iki birini Ay tatar dilir cane Bağdat'ta yine Ay gözüm köp ağlayıver Ağlatma beni, har etme
köp sağ ol päşim ýerine ýetirip beren aýdymyň üçin. O adyňyz mundan belent ýanglansyn. Ene paraga talyp bir päşim ýerine ýetiren aýdymny bize tomajyda oturan dinleýijilerimiz bilen iletişimiz bilen bilelikde dinledik. Ene şu päşime berjek synaňyz dogrusyny size geçirýär. Şu päşimiň şu ýanky ýerine ýetiren aýdymlaryny owal haýsy halipalar ýerine ýetiripdir halipa şular dogrusyna da bir tökü desek. Yankı Beyazım aydımları halifamız orada Liyata Maydano'nu Beyazımın öz halifası var Recep Ulu Gaybana halifası oluyor da son aydımları dinlep son yerde yetiriciliği bir hiri şunlar duyuluyor da son Recep'em kan aittir aydımları ne diyecek oluyor şu halk aydımlar anardan gelen uğru şu estrada görünüşüne geçenler bir hiri hayatiyette iyi oluyor da şu Dutardaýlaryny halk aýdymlary sanalyp geçirilen yerler bolýar da, hataplar. Birazjyk udogragy çekmeli bolýar, yerler bolýar. Meşgulüm tuwalama bäşim alýar, o tuwalama aýdyşy. Mene o baha berýän bäşime. Ine halipa ýürüýtip biziň şu 05-32 gyýtga beligimizde bir ileşmeden gelen SMS-ler islegler esasynda Bäşim Ýolamanow bir özüniň sadanalary bilen biziň gepleşigimizde jany sesli aýdymlary ýerine ýetirýär. Bäşim bir dinleýijiler üçin, ileşmemiz üçin gepleşigimizde ýene siziň aýdymlaryňyzdan dowam edelim. Başlasın. Ay hay yereyde kar yereydi yereyde kar yereydi o dağlarım bu dağlarım ay belirgenler yürüydü ay belirgenler yürüdü o dağlarım bu dağlarım bu dağlarım bu dağlarım ay hay min neyleyin tadım yetmez min neyleyin tadım yetmez giyem nalışım yeşilmez Nefetinden duman gitmez o dağlarım bu dağlarım Seher vakti ötür yeller Seher vakti ötür yeller sayraşar şeytan bülbüller Başa düştü yoğun günler Başa düştü yoğun günler Rehim gelmez o dağlarım Rehim gelmez o dağlarım Ahmet çıkmıyorlar Ay koca Ahmet çıkmıyorlar Ganim gelir tağırlar İhtiyarım gitti kollun Gönlü çoktur o dağlarım İhtiyarım gitti ille İhtiyarım gitti kullun Gönlü çoktur o dağlarım Vah gönlü çoktur o dağlarım
onun gülleri şadenim bağı değil yar geledir. Nirket gözün yumup koyu bakmağın sabrıyla göz yaşın hile akmağı. Nalı hizran çekip bağrım yakma bana, yakma bana. Şadenim gibi bağı değil boy gelidir. Tümürden saçını tar tar bağlama şadenim gibi bağı değilim. Garip aşık böyle bağvanı kılıp ayrılığım tiyip bağrım deli. Ay ay aşığının yetim halini bilva gel bilir. Şadenim gibi bağı değil boy gelidir. Şadenim gibi bağı değil gelidir. Benim yarım bağı değil boy gelidir. Mehriban ileşler, edid vatandaşlar kämillik yoluna atgepişimi devam edýär. Bäşim ýerine ýetirip beren aýdymyň üçin köp sag bol. Ine halipa bäşimiň bir odaglar hemde bir bagy seýle geledir diýen aýdymyny ileşmedi bilen birlikde diňledik. Türkmen aydınları pes saydan ýokary Hawa. galypşy öz häsiýeti bar da Türkmen aydınlarynyň. Halipalardan gören adamlar bu hem bagy seýleni halipalar hem köp saydan taharan Joşun aydınlarından biri. Hawa. Çekimli aydınlarından biri de ne bäşim tuğurum ýa-ni bagy seýlenim aýtdyň ýerine ýetirşik gowy
Tuğulama. Näme kämillige yetmek üçin gözlegde bolmaly, elmeden bir düzçek bolmaly kemberni. Aw. Umman aýdanda sunotun aňarsy ýok, çägi ýok. Ýöwrenmeli köpräk. Onuň dinläp ýöwrenmek bir başga halipe bolmak bir başga da. Mundan beýlegem näme diňe üstünlük ardy edýän. Köp sağ ol Halipa. Arzular hasyl boldum. Ne Halipa biziň şu 05-32 gysga belgimizde ileşmemizden bir beýasma bir näçe bir sowallarym gelip goşdy. Ene bize ýa-da bir şu beýasmy ýolman we has köp SMS ýollan ileşmemiz bar. Ana Şahar Begnazarov hemde Ahmet Atamradov. Beýasmy barada gyzyklanýan sowallary bar. Beýasym şu ileşmemiň sowallary size ýetirýär. Şu aýdymsa sunuňyp gelişiňiz dogrusundy. Hemde şu gyjak saburar size bir saýlap almagy maslahat beren halipaňyz Aýdymda sunuwatyna gelmek maňa sebäp bolan öz agam atdakdan ýolumman. gyjak saburar size maslahat beren kim? Gyjak saduranna maslahat beren özüm höwet edip daşyndan gyjakda toýlum bolun diýip halipam bar şonu gör höwet edip şeýdip özüm höwet edip geçdim. Biz bilýär siz Ahal Welaýat Ýürütü Sunuwat Mekdebinde ilki oka bilim aldyňyz. Şo ýerdäki size halipalyk eden halipalar hemde Türkmen Milli Konserwatoriýasynda halipalyk eden size halipalaryňyz bilen tanşetden iýleşýän. Ahal Welaýat Sunuwat Mekdebinde maňa halipalyk eden Begen Sarjaýew gyjak saduran. Galýerde bir näçe muallimler gotdy. Ne Türkmen Milli Konserwatoriýamyzda Türkmenistan atgylan artisti Merdan Baýnam, Türkmenistan halk artisti Akmat Şanyp, Şemşat Hojaýew we bir näçe halipalar bar. Şolardan görüp tälim alýar. Bagçylyk ýoly şo halipalardan öwrenýär. Bundan meýlegem beýaşym bitse-de bir sunuwat ýolunda ulusynyklar arzu edýär. Ene Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň bu ýyl uçurum bolmak bagçyda meýesir etdi. Bir saýlap alan hünäriňiziň eýeti bolup bir ýurdumyzda gerekli hünärmenler bolup ýetişmeňizi tüýsüregimizden arzu edýär. Indi bize bir has köp SMS ýollan ileşmemiz Ana Şahar Begnazarov hemde Ahmet Atamradov şol dinleýijilerimiz üçin galy berdi. Şolar ýalyk bir näçe bize tomaşada oturan dinleýijiler üçin gepleşigimizi aýdym bilen dowam edelim. Başlyk. Näle aýdym bilen dowam edelim? Gepleşiň şu ýerine Türkmen halk aýdymy näzliğin diýen aýdym. Onuň Türkmenistan halk artisti Saha Jepbarowyň saýyna Kerim Gurbanowyň söýet altyň bir diýen aýdym ýerine ýetip berýär. Başlyk. Mehriban ile şer edil watandaşlar gepleşigimizi Bäşim Ýolmanowyň ýerine ýetirjek aýdymlar bilen dowam edýär. Siziň üçin jany tetse Bäşim Ýolmanow aýdymlary ýerine ýetirýär diňden diňden. Ben duanın bolup kalıp bir katta dalına lininge yüzü gül gözler nergili vay ruhsarın haline lini Kupulur oyma kalan sözür yadan doymağı Ağdı pis elimi kaymağı vay Ulan şorbaline lini buhur kamışı Adişlerinin urvancı kumuşu dire Bahar geldi göl kamış dire Açılan lele
Arduan gönür dostey Himradiyer hay hay bollum hatta Köyüne kalım nerlinim Ay nalinim bilir nerlinim Ay nalinim bilir nerlinim Ay Nerlinim Nerlinim Minnelinin doktor balınalinin ay minnelinin doktor balınalinin bineli yanına boltomu nalini Ay ay bir şahada altınara Ay bir şahada altınara Ay mendep durun altı jora Ay işten kaydıp akşamara Kuyudun su çıkıp gitti Aklım altın biri her bakış yerinde derin yüreğimde şanın berok aşk ateşen yakıp gitti Ağzım buram Ay içimdeydi yıldırap İçtim gıyrak Uğrun garap Tuya kandan akıp bitti Çakıp gitti Ay hey Teyennüme anlamadı ya anladı ya
dinlemedi Ayçık yüzüme dinlemedi Gözün kaşın kakıp gitti Ya da onun yar var mı? Bir görünen zar var mı? Ya da minne ağrı var mı? Yüreğimi yakıp gitti Ya da minne ağrı var mı? Yüreğimi yakıp gitti Boğunu söküp gitti Köp sağ ol Bäşim, ýerine ýetirip beren aýdymyň üçin. Halipa, kämillik ýoluna gepleşim dowam edýär. Bäşim Ýolamanow jany sesse, usat taýdanlar bilen bilelikde gepleşimde ýürüýte dinleýijilerimiz üçin, iletişimimiz üçin aýdymlary ýerine ýetirýär. Indi Bäşimiň ýanky ýerine ýetiren aýdymlary bardy. Halipa söhbetimiz dowam edýär. Halipalan aydınlarını tuğulunu aydıyar. Qazaqda aytmak şonu. Oh. Hasam çalışırım bunlar. Qazaqda perde olmandan şu zehinin yankı sağ kuyun bilen almalı bolýar da şu. Oh. Qazaqda aytmak kıyınrak. Çoňa Ramazan tuğulunu ne diýerim. Altyn bir haqtana hem onu tahan döredin aydymy. Halkyň aňyna galan aydymlar da. Oh. Ýa tuğulunu umman Bäşim aydym aýdysy. Onu ne dinleýijiler bilýänler. Goýan ýetirýär aydymlary. Tamamyz var da Bäşimde. Dogry aýdýan Halipa Bäşim Ýolamanow eýän bir kämillik ýoluna bir düşen aýdym şeýitden bir diýsem ýalňyş martaba biziň şu nol we 32 gaýta belime de gelýän bir näçe SMS-lerde tekliplerde de biz göz ýetirýär. Halipa Bäşim 2011-nji ýylda bir ýanglan ýarym telebäsine gatnaşyp bir jemmeýi tapyra gatnaşma hukuk kazandyp. Näme bu ýylym belki Bäşim Ýolamanow ýanglan ýarym telebäsine gatnaşýan bolsa ýeňişli orunlary alar diýip umyt edýär. Sebäbi Bäşim tuğulama eýän bir kämillik ýoluna düşen aýdym şeýitlemediň beri. Halipa biz bilýäs, siz bir daşary döwletlerde gidip bir medeniýet günleri bilen, iş saparlary bilen daşary döwletlerde de bir näçe çykyşlary ýerine ýetirdiňiz. Biziň şu Türkmen aýdym saýlanmady. Daşary döwletlerde ýerine ýetirdiňiz. Elbetde Ahriman arkadamyň bize bir şu medeniýet sunuwdy işçilerine bir döwretip berýän ähli bir şertlerinden mümkinçiliklerini peýdalanyp öz medeniýetimizi sunwatymyzy bir daşary döwletlerde de görkezmek üçin ähli şertler dörediler. Biz bilýär Bäşimem bir ýaşlygyna garamazdan bir näçe döwletlerde çykyş edip şu Qazaq saýlaryny biziň bir türkmen milli halk aýdym saýlanmady ýerine ýetirip gelýär. Bir Bäşimde bir şeýler sorap, haýsy döwletlerde şu biziň türkmen halk aýdym saýlanmady ýerine ýetirdi. Daşary döwletlerde Qazaqstan döwletine, Özbegistan, Ruminiýa, Halipa bilen Xitayda bolduk. Fransiýa, ýaňy Koreýa döwletinde. Şulaň hemmerine de halipalardan galan türkmen halk aýdymlaryny ýerine ýetirdik. Elbetde daşary döwletlerde, sahnalarda bir şu türkmen halk aýdym saýlaryny ýerine ýetirmek oň duýgusy başgasy bolýar, şeýlemi? Indi Halipa biziň gepleşigimizde berilen wagt ahyrlap barýar. Ýürüýte bize tomaşyda oturan dinleýijilerimiz iletişimimiz Bäşim Ýolamanowyň ýerine ýetiren aýdymlaryny dinläp azajymyzy bir ruhy lezzet alanlarlar diýip umyt edýär. Indi Bäşim gepleşigimiziň ahyryny gözel diýarymyzyň ösüşlerini, özgörüşlerini, bir jan watanymyz Türkmenistanymy, Gahryman arkadamyzyň beýik bir işlerini wasp edýän aýdym bilen jemlesek, gepleşigimiz hasam ýerine düşürmük diýär. Başly. Gepleşiň şu ahyryna bagtyarly aýdym ýerine ýetirip bereýin. Bu aýdym Türkmenistan halk artisti Ahmat Şarifowyňky. Şol aýdymy Koreýa döwletine de ýerine ýetirdim. Gepleşiň ahyryna ýerine ýetirip bereýin. Onu gelşeýdeli. İlki bilen şol aýdym jemlemäge Halipa şu gepleşigimizde gelip beren synaňyz üçin, Halipa maslahatlaryňyz üçin size de köp sag bolsun aýdýar.
sunat ýoluna, dörüjülük ýoluna diňe üstünlükden hemra bolmagyny alyp barýan halipa şägirtlik ýoluňyzda diňe üstünlükleri, rowaşlyklar size tüýsüremeden arzuw edýär. Elmedama şyrny wadyňyz ýurdumyzda geçirilýän toýlarda, bayramlarda, dawarlarda ýaňlap durmagyny tüýsüremeden arzuw edýär. Sunatymyzy formatlar beýge galýan arkadaşymyza köp sag bolsun aýdýan. Geljekde de ýurdumyz abadan bolsun, parahat bolsun, arkadaşymyzyň ulak bolsun. Köp sag bolun halipa. Ahraman arkadaşymyzyň saýatyny döredýän eserlengediň höwürüniň köp bolmagyny arzuw edýär. Edil arkadaşly ýurdumyzda o wadyňyz madama belent ýaňlap. Bäşim size de gepleşigimize gelip jany sesde ýerine ýetirip beren aýdymdan üçin size de köp sag bolsun aýdýar. Ne gepleşigimiz ahyrynda bir ýaşlar üçin, döretip beren mümkinçiligi üçin Mehriban gahryman arkadaşymyza köp taňryalykany aýdýan. Gahryman arkadaşymyz jany sag bolsun, ýurt bähwitli alyp barýan işleri ilmidama rowaj alsyn. Köp sag bolun bäşim, arzularyňyz hasyl bolsun. Siziň hem bir ajaýyp o wadyňyz, ajaýyp aýdymlaňyz ýurdumyzda geçirilýän şu toy bayramlarda belent ýaňlanmagyny Türkmenistan rowaşlyň watan ýylynda da size rowaşlyň üstünlükleň hemra bolmagy tüýsüremeden arzuw edýär. Mehriban ýylaşlar, edil watandaşlar, biz gepleşigimiziň ahyryny bäşim ýolman hun ýerine ýetirjek bagtyarlyk atly aýdym bilen biz gepleşigimiziň bugünkü sanyny geçirip gutorýar. Biz ýene bir ýola ýatadýar, biziň gepleşigimizde gatnaşmak isleýän aýdymçylar bar bolsa, ýa-da biziň şu gepleşigimizde görmek isleýän aýdymçylaryňyz bar bolsa, olar barada gyzyklanýan sowallarynız bar bolsa, bir de öz SMS-leriňizi, tekliplerinizi biziň 0532 gaýtga beligimizde ýollap, bizi bilen habarlaşyp bilersiňiz. Biz gepleşigimiziň ahyrynda milli medeniýetimizin sunugatymyzyň hak howanlary Gahryman, Mehriban arkadaşymyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak, belent başynyň aman bolmagyny tüýsüremeden arzuw edýär. Boýtudyň her biriňiziň mas'uly ojaklaryňyzda şaga gülküleri, ene huduly, türkmen aýdym sazlary hemişe belent ýaňlatyn. Ýene de ýagşy günlerde gepleşiklemeden indiki sanlaryna diýdarlaşýança hoş wagtyňyz. Bahtiyar bir taraf nuranısın, bahtiyar bir taraf nuranısın, gönül gülledi heyzana gelle. Gözün aydın ilün bu teze zaman, senin behvidin peydana gelle. Arka dağlı baryat aydın yollardan, arka dağlı baryat aydın yollardan, bağışlarını coşar hayrık dillerde. Anha inni uzak illerde, görüşmene didar gelle. Gönül takati, gözü dokunur yar hattı kamati. Bereketin baltın baş alamati, ak buğday yine de meydana gelle. Durmuşdun diyardan gönlünü hoşlar, durmuşdun diyardan gönlünü hoşlap, erkinlikten dinle yüzüyen uloşlar. Yayna halkın akbalini alkışlap, sever oğlum bilen şöhrata gelle. Yayna halkın akbalini alkışlap, arka dağın bilen kuvvata gelle. Sever oğlum bilen şöhrata gelle.